Salam. Salam. Hany iPhone? Azajyk wagt ber azizim. Ber. Bermeseň berjek oglanlar bar. Al onda meň ýüregimi sogurdasyň. Seň gara ýüregiň näme edeýin men? Pişigem iýmeýä. Agyz, hany eliňde iPhone göremokly? Görersiň şu günjük gelýä. Aý göräýeris şu gün. Hemme zat plan boýunça. Aý plana. Waý, Juma. Galdyr. Galdyr. Juma. Hawa azizim. As. Juma gapana düşdi öýdýän. Azizim, namysym, arym, päkligim, ygrarym, abraýym hemmesi seňki bolsun azizim. On ýaly mugt zat kime gerek? Meň ýanyma diňe iPhone bilen gel, ýöre. Näme diýýän? 16 buran ysy gelip başlady. Şeýle. Malades. Meň okuwçym bu. Ýör. Aziza. iPhone 16 diýdim. Eee, sag bol. Taşlap maksadyňa ýetmersiň sen Ýalňyşmagyn menden gowy tapmarsyň sen Bir gün däl bir ömürlik söýýärin men Öz söýgime hormatym goýýaryn Saglyk mowzuma. Bir gün däl bir ömürlik söýýärin men ezizim. Çakal. Das.